Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Bugün din barada söhbet günümüz. Size Kur'an'dan bir ayet okap berjek, ütköşük o manidaq bir ayet. Yani Allah gerek olsa 100 öwrüp bilýär, size dinlemän bilýär ýa-da sizin bilen işi bolman bilýär-de şeýle bir ayet var. Buna nemetmän okaly, yani uzağa sürmän. قد جاءكم diye o size geldi o nämedir besairu min rabbikum, yani Rabbinizden ya da Allah'dan e, size bir indi bu taýda köp yerlerde Kur'an ýene näme ayet peýgamber diýip näme diýerler. Indi sözüň manysy görmek. Yani size o Rabbiniz o şeýle bir zat getirdi. Demme zat görüp biler ýalyk derecede diýilen ýaly bir manyda bir nemes bar. Eee, Dowamında femen ebsara feli nefsihi, kimde kim onu görse diye görmeye başarsa öz için peýdaly diye o. Ve men amiye fe aleyha, kim kör bolsa ya da görmek istemese o da özünedir diye de. Yani ters manyda, ziyanlı manysynda o özünedir diye. Soň dowamında ine bizim iň gyzykly ýerimiz şu. Ve ma ene aleykum bi hafizin. Ben sizin üstünüzde garagul däl diye. Ne bir ütköşük bir deme. Bunu bir adam aýdyp biler de, ýöne o nemäniň o ayet hökmünde bir taňrynyň sözü diýip bunu görkezmek. Günümüzdäki 21-nji asyrda her türlü maglumaty yetişip bilýän, her türlü maglumaty elde edip bilinýän döwürde bu gaty izle galan ýaly gelýär. Indi bunu täzeden näme edeli? O manysy. Indi Kur'an diýip o terjime edýärler-de alymlar, bizem şo manyda alalar. Allah diýär size Kur'any berdi diýär. Onu gören kim onu görse diye öz için peýdaly, kim onu görmese öz için ziyanlı diye Allah sizin başınızda garagul däl diye. Bir neme ýaly da bir görseňe biz diye adamlar için iyi verdik. İnsanlık için cenneti, cehennemi düşündürmeli diýilen ýaly manyda. Kan ayetler nemeler var. Bir görýäňem birden pikiri ütkäpdir Allah'ın bu geze qahar edipdir diýeli. Ben diýär sizin başyňyzda garagul mu diýär de umuman başga nemede sorasa, neme düşünjek bolsak. Ben sizin başyňyzda garagul däl diýär umuman. Näme etsen şonu et diýilen ýaly bir hili qahar edip gidýärler. Köp halatlarda en atalar çağalar bilen bir meselede ılalaşmayan, misal üçün çağas men şunu etjek diye, maňa şu gerek diye aýyp baray, näme etsen şonu et, bary ýok bol diýilen ýaly manyda da bu ayet. Bu bir muny diňe insanlar aýdyp bilýär-de. Özem gahary gelen ýa-da näze edýän belki de adamlar aýdyp biljek bir ayet manysy. Munyň başgaça o düşündürşü bar olsa aýtsalar aýdýarlar. Ine diýär, hemme zat size berdik, şonda da kulak asmayan bolsaň maňa näme diýilen ýaly manyda diýär. O edil şo manyda ýöne bunu bir yaradyjy şeýle aýtmasy dogrumy? Indi pikir edin, bir siýasatçy diýeli. Çıkıp maňa näme siziň dertleriňizden ýa-da maňa näme sen düşünmeseň diýip nämäni ýap bilýärmi? Ýok. Kanunlar belli. Şo kanun boýunça hemme zat ýerine ýetirmeli. Indi şu soraw emele gelýär. Allah öz boýnuna nähil ýük aldy bu meselede? Diýip näme dersiňiz? Şeýle bir
İslam'a girişlerde, giriş kitaplarda köplenç şu zat aýdylýandyr. Allah özüne borç bildi diye peygamber iyi vermege adamlara o düşündürmege, diýene näme etmege borç bildi diye. O indi şu taýdan ugur alsak, bu taýda borç bildi bolýarmy? Meniň diýe indi şunça aýtjagym aýtdym, entegem düşünýäň jok. Men onda iýze çekilýän diýilen manyda da pikirdim bütün alemleri yaradan o bir zadyň şeýle o sözlemler gurmasy nä derejede kabul edilip bilinär. Soň käbir näme geçeli? Gurrun edilýärdi ekranda saparaga. Allah otpuska gidipdir. O türkmeniň derdi bilen işi ýok diýip aýdýardy da soň aşagda kommentariýalarda o sapara eýdime Allah hemme zaty görýär, bilýär diýilen ýaly nemeler ulanýar da. Ýöne bu taýdaky aýatam sapara aýdýan zatyny dogurlaýar. Diýmek neme gyzyklanan ok türkmeniň meselesi bilen. Edil şonuň ýaly Türkmenistandaky mollalar, işanlar, yeneler olaram gyzyklanan ok. Olaram käbir wagt ekrana zada çykýar, YouTube'da onda bunda nemeler hem ýöredýärler. Türkmenistanyň içinde daşyndaky türkmenler. Ýöne hiç haýsy Türkmenistanda bolýan zulümler barady. Ne gurrun edip bilýär, ne de edýär. Indi edip bilmeýär diýäniň sebäbi dini nemede grupda diýeň, dini töwerekde yetişen adamlar düýpli çoňu pikir edip bilmeýär. Men bunu içinden o gördüm de wagtynda. Olar gaty ýüzle pikir edýärler, ondan bundan sadaka almagy dilemeги gaty başarýarlar. Onuň daşynda düýpli pikir edip bir täzelik ortağa çykaryp bilmeýärler. Onuň ýerine de näme diýerler? Iň soňky çykan iPhone'lar, eýneşikler, ulaglar, şon ýazatlar bilen gaty gyzyklanyp bilýärler. Gözlerim bilen gördüm. Şonuň üçin arkaýyn aýdyp bilýär. Sosial mediada da ýygy-ýygydan görmek bolýar da. Gymmat ulaglara menip ýa-ni köşk ýaly ýerlerde ýaşap gören işanlar, mollalar kändir hiç iş etmän. Ondan bundan gelen pullary sadaka diýdi, näme diýdi. Şolaryň hasabyna şo zatlar edip berler. Umuman o mesele gyrada alsyn, ýani Türkmenistandaky molla işanlaram gyzyklanan ok. Edil Allah'nyň türkmeniň meselesi bilen gyzyklanmaýşy ýaly. Şonuň üçin bu taýda etmeli zat bar. İnisiatywany halk özü eline almaly. Ne daşary ýurtdaky guramalardan kömek araşmalydyr we daşary ýurtdaky guramalar kömek edýän däldir. Eýle bir sözem beren oklar aslında da şeýle düşünjäni ýaýradypdyrlar. Ýani halk çäresiz we daşdaky bir neme ýok bir guramalara ýa-da şol işi etmeýän guramalara mätäç bolup gezer ýaly edipdirler de şeýle bir myş-myş ýaýradypdyrlar halkyň arasynda. Birleşen Milletler ýa-ni OON diýerler de. OON o işi edýän gurama däl. Monitoring edip bilýärler köplenç. Kömek edilmeli ýerde de gaty kanuny, düzgünli, ýene näme gaty selçeň ol bolýan zat däl, boljak zat däl Türkmenistanyň ýagdaýynda. Näme üçin bolmaýar? Birleşen Milletler ýa-ni OON diýilýän nemämiz. Bu her ýurdun öz ygtyýarlygyny kabul edýär, halkyň gerek wagty islese ýa-ni hökümeti güýç bilen hem çalyşyp biljegine kabul edýär şeýle nemeler bardyr. Düşünjeler. Şonuň üçin daşdaky bir neme başga bir ýurdun içki meselesine garşylmaýar diýilen ýeremne şondan gelýär da. Ýani öz ygtyýarlygyna neme diýär. Diýmek halk ses çykarmaýan bolsa dogry diýär. Halk ses çykarsa, halka garşy gelse bu gezek Birleşen Milletlerde bu zatlar dile getirilýär. Ondan soň gerekli sanksiýalar bar bolsa edilýär. Mysal üçin Eýran, Belarus ýaly käbir ýurtlar ýa-da Russiýada da Navalny öldürdiler. Navalnyň öldürenden soň käbir sanksiýalar girizildi. Ýa-ni entegem giriziljek sanksiýalar bardyr.
Yani yurdu demokratik değil hasabı diye. Ondan sonra gerek olsa e, halk dışarı yurtlara çıkan vakti nemelere göz önünde tutuyor da yine Uygurlar dışarı yurda çıksa Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'da arkayın yerleşip kalıp yaşap biliyorlar. Ne için? Bunlar vaktinde ayaklandı. Yani ayaklanmasını Xitay basıp yatırdı ya da zulmedi ya da açık bu zatlar. Yani Türkmenistan'da ses çıkan yok. Ne için ses çıkmaya? E, Ya Allah'tan kömeği uğraşyandır. Yani Allah yine bu tayda ay diye ben sizin başınızdaki karavul mu diye de. Aslında o yukarıdaki nemeler bilen bağlanışıklı değil. Çoğungur düşünseniz ayetin ne yukarısında ayet geçer. Ben diye size bir kitap peygamberi verdim diye görseniz görürsünüz, görmeseniz hem görmürsünüz diye. Ben sizin başınızda karavul değil diye de. Şunun yağlı ayet. Hakiki yani bol şial tercüme ettiysen yine şeyle tercüme çıkıyor orta. Onun o üyüt köşük, o kudratlı, mukaddes bir manisi yok. Onu öyümüzdeki hiç okumadık sovatsız ecenize maydıp bilya, kalkanıza maydıp bilya, gerek olsa size maydıp bilyaniz. Ayağınıza maydıp bilya, sovatsız olan adamların aydıp bilecek sözleme. Problemanın çözüldüğüne giden o. Problema şu diye iyisene iyersin, iymesene iymersin deyip onlara haroyu yer. Şunun yalvarda da başka çaren yok diyen yalvar manisinden beri. Yani umuman kömek etmeyecektiğini görkez ya Allah. Ya, hakikaten bar deyip kabul etmeyen yani adamlar var olsa yine havar olsun olurum. O kömek etmeye size hiç vaktim. Ünüs verip izinize seyredip bir ne etseniz başınıza katıkan probleme gelendir. Şu problemaların köpüsü e, sizin peydanıza çözülen değildir. Olmasa nece doğa var nedensinizdir. Allah can Allah'ım o sağaman şun demeden problemadan da men çıkar deyip belki edensinizdir. Ediyor. Yani bilen de soğutsuz cemiyetler şeyler aktır. Ee, Şunun yağlı bir tarafı var. Yani bize ne Allah'tan ne daşarkı halkarı kuramalarından kömek gelmeye gelmelen değil. Yanlış gelse o siz demek insan değil. O insan öz hakkına yani şu ösen yurtlardaki adamlar vaktinde nece görüştüler. Şu ösen yurtta yaşamak için o sizem yavrulardan kömeğe araş ya da şoların kuran vaktinde zahmet çekip kuran yurdunda arkayın yaşar deyip fikir ediyen olsanız o zatlar yanlış dünya eyle deldiğini yine pandemiya dövründe ve şu anki Rusya Ukrayna arasındaki uruş dövründe görkeziye özüne. Almayalar ansadan saat göç meselesini halan oklar ösen yurtlar. Ösmedik yurtlara özüne bir zat edip düzeltmeli. Biz Türkmenistan'da hem mümkünçülüklerimiz var. O baylığımız diysen var. Tabii mümkünçülüklerimiz de var. Dine halkımızı kul ediptirler. O ilkinci kul edenler Araplar. O, ondan sonra şu Arapların dinine iyiye çıkıp bir giden şahlar, sultanlar, hanlar, beyler belki de şolar ulanıp halkı cemiyeti kul ettiler. Ondan o gün izinden hem ors gelip kul etti de. Şoň üçin hem düýpli pikirlenip bilen ok bizim cemiyetimiz. Pikirlenip bilmeýänligi üçin hem ýurdun içindäki baýlyklaryna, tebiatyna, geljegine, çağlarynyň geljegine eýe çykyp bilen ok. Çaresiz. O çaresiz de diýeli hatda ine bugünlerde bu zatlar üýtgeýä onu izgiderli izarlayan adamlar öz gözleri bilen görüp durandyr. Näme zatlar üýtgeýändigine, problemanyň nerede problemanyň o unyň gymmat, ýagyň gymmatlygyňdan ýa-da paýogyň ýoklugundan däldigine indi düşünüp başlansyňyzdyr diýip pikir edýäs. Ilkinji protest edildi-de. O ýa ýok, un ýok diýip
çıktılar. O yazıptırlar ona. Ya yok un yok deyip. O ya unun ne için yoktu bu arada çıkmadılar. Aslında şu arada çıkılsa hem zat düzeliyor. Yani şu arada çıkılmadı ne için soğutsuz. Yuvaş yuvaş o zatlar üstünden geçtik. Tırmaşıp geçip bildik. Şimdi dünya başkaça e, görünüyor bizim gözümüzde de. Yani Türkmen cemiyeti dünyanı başkaça görüp başladı. Ya yine buna e, Allah da suud edeyim diye size kömek edemek diye. Bizim depenizdeki karavul değil diye. Şunun için bu zatı inisiyativanı biz özümüz elimize almalı. Cemiyet olup. Başkaça da bunun çözgüdü yok. Baba buna isle Allah otpuska gidiptir. İsle baba Allah nelet ediptir Türkmeni deyin şey diyenlerim vardı. Oğan Türkmenlerini inandırıp biliptirler. Türkmeni Allah nelet edenmiş. Şunun için düzelmeyen bir şey inandırıptır. Özem bağ yaşap yorana. Öz bağ durmuşta yaşap yor. Beyleki garip Türkmenlerin üstünden gülyen deyip kabul ettim ben şey deyip demedi ya da. Ay Türkmen düzelmiyor ya. Ne için dedim. Ay Allah ne alet ediptir diye de bana şey deyip kurulum veriyor içimden o gülyen yatıp e, yankı halkı samsık hasap ediyorlar. Kıynansak da. Emmesi. Seyahat şu halkın samsık olmasının arkasından pul kazanıyorlar. Şunun için aydı ya. O zatlar toslap tap. Allah ne alet eden vakti yanında mıtın gördün mü haber mi geldi ne mi oldu? Değil. Ne alet etmek anırayakta dursun yine problemanızla benim işim yok diye. Şeylere bir yağday. Üç köşük o iyileşler. Bugünlükçe şeylere kıyıska demede o kap görün. O indiki hep de yine de görüşürüz. İndik hep de e, önümüze bir ayet bilen çıkma mümkün yakı nemelerken de temalar içine girilmeli temalar katken. Şunun için biraz hem izgiderli olsun hem neme olsun diye niyalı alıp barayan bunu. İlk sonra Kur'an'ın içinde nemeleri yazyandığı bile tanışacağız bu programalarda ya da hadislerin içinde nemeleri yazandığını. Hiç kimin aklına gelip bilmez Allah şeyle sözle uğrar mı deyip yankı. Ama ben sizin tepenizde kara olma diye de üstünüzde kara olmaya da şeyde bir manida ayet iyi veriptir. Bu ayet hem alemlere neme olmalı? Nuskop olmalı. Bütün alemler şu ayet dinlep yola girmeli. Böyle iyileşler sağ olun. Hep de görüşeceğiz.